Gepleyer Azatlyk Radiosu. Türkmenistan'da benzin 50% kımmatladı. Şu maglumat bilen habarlar gündeligimize başlayarız. Efirde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Türkmenistan'da benzinin bahasy kımmatladı. Munun beýlek A95 markaly ýangyjyň 1 litriniň bahasy 1,5 manatdan satylar. Ozol 1 manada deňdi. Ozol 94 teňgeden satylýan A92 markaly benzin inni 1 manat 35 teňgeden satylar. Çarşenbe günü giýişlik Aşgabatyň, Akalyň, Daşowyň ýag ýangıç goýuju stansiýalaryna uluglaryň uly nowatlary emele gelip başlady. Adamlar benzin gymmatlamadyndan ozol ýangıç almaga howlukdylar. Paýtagtyň 30-njy mikroraýonunaky ýangıç goýuju stansiýasyna çarşenbe günü giýişlik adyndan 60-70 ulug ýygnandy. Azatlyk Radiosynyň yerli çeşmeleriniň aýtmagyna görä, ýangıç goýuju stansiýada polisiýanyň we howpsuzlyk gullugynyň işgärleri gözegçilik etdiler. Daşowyň ýangıç goýuju stansiýalaryna bolsa, çarşenbe günü her ulagy 10 litrden artyk benzin berilmedi. Prezident Gurbanuly Berdimuhammedow häkimet başyna gelenini awtologly adamlara belli bir möçberde mut benzin içilipdi. Ýöne benzin mugutçylygy 2008-nji ýylda şol wagta çenli bir bulgur gazly suwdanam arzan bolan benziniň 8 esse goloý gymmatlamagy bilen utgoşdurylypdy. Emma soňra 2014-nji ýylyň aprelinde mugut benzin ýatyryldy. 2015-nji ýylyň başyndan bolsa benziniň bahasy 60% çemesi gymmatlady. Şonda A95 markaly ýangıç 1 manat, A92 bolsa 94 teňe bahalanmaly edildi. Benziniň häzirki gymmatlamagy barada döwlet mediasyna hiç ýyl maglumat berilmedi. Gal berse de häkimetleriň bu soňky ädimi geçen ýylyň noýabryna ýylaty uzullan muht berilen gazyň, suwuň, togyň tölegli hasaby geçirilmeginiň ýa-ýanyna gawat geldi. Şol pursat Prezident Gurbanuly Berdimuhammedow bu kararyny ýylatyň hal ýagdaýynyň gowulananlygy bilen düşündirdi. Şol bir wagtda häzir Türkmenistanyň garaşsyzlygyny alandan bäri iň agyr ykdysady krizisi we nagt puluň ýetmezçiligini başdan geçirýändigine ünüs şekilýär. Azatlyk Radiosu bilen Telegram arkaly habarlaşyň. Munuň üçin şu nomerleri ulanyň. Goşmak belgisi 420 773 797 383, goşmak belgisi 420 724 168 983. Eger deslendik bir mesele ýa-da bolup geçýän ýagdaý barada maglumat bermek isleseňiz, Telegram tilsimini indirin we biz bilen habarlaşyň. Telefon nomerlerimiz goşmak belgisi 420 773 797 383, yeni bir nomer goşmak belgisi 420 724 168 983. Azatlyk Radiosu siziň şahsiýetiňiziň gizlilikde saklanjagyna kepil geçer. Gepleyer Azatlyk Radiosu. Efirde habarlar günneligi bilen men Ýogşan Anurwan. Türkmenistanda benzinin 50% gymmatlamagy durmuşyň hem azyndan 50% gymmatlamagyna agladyar diýip Azatlygyň söhbetdeş bolan yerli synçylar aýdýar. Türkmenistanda benzinin gymmatlamagy täzelik däl we Berdimuhammedow häkimet başyna geleli bäri ýalňyz bir näçe gezek gymmatlady hem bu ýagdaý her gezek bazaryňda durmuşyň da gymmatlamagyna alyp geldi diýip adynyň aýdylmalygyny soran Aşgabatly synçy Azatlyk Radiosyna aýtdy. Öňkü ýyllardaky benzin gymmatlamalarinden soň bolan özgörüşlerden çen tutulsa, Türkmenistanda ýalňyzyň 1 fevraldan 50% gymmatladylmagy hem durmuşyň ähli puwdagyna öz täsirini ýetirer diýip Azatlygyň habarçysy bilen gurrundaş bolan synçylar pikir edýär. Tebe benzinin 50% gymmatlamagy bilen ozal adamlaryň zerur bolanyny minýän taksilarynyň narhy 50% gymmatlaýar. Soňra bazardaky önümleriň bahasy hem gymmatlaýar. Çünkü bazara getirilýän haritler awtologlar bilen getirilýär we awtolog eýeleri özleriniň benzini çykaran artykmas çykdyjylaryny bazarçylaryň jügesinden almaly bolýar diýip Aşgabatly Aman aga aýtdy. Bundan başga önüm önürlerine benzin ýa dizel ýanyňyzy ulanýan bolsa, bu hem önümleriň bahasynyň galmagyna getirýär. Geçen ýylyň noýabryndan tebigi gazyň elektrik togynyň we suwuň täze narhlarynyň girizilmegi hem durmuşyň gymmatlamagyna öz täsirini ýetirýär.
Amanagy suny ýerden 1 fevralda benzinin wakatynyň gymmatlama bilen dollaryň gara bazarda biraz aşaklan wakatynyň hem eýýam ýokaryk galanlygyny, ýagny dollar söwdegärläriniň dollary 11.20-den satyn alyp 11.60, 11.70-den satýanlyklaryny aýtdy. Dollaryň gara bazardaky bakatynyň iş gününiň ahyryna näçe boljagy belli däl diýip Amanaga sözüniň üstüne ýetirdi. Adatlygyň başga bir çeşmesi suny ýerden Aşgabatyň iň uly bazarlarynyň biri Mir bazary aýlanyp ýapylýan ýa işlemän duran söwda nokatlarynyň barha köpelýänligini habar berdi. Mir bazarda orta hasap bilen 500 goly söwda nokady bar. Şuň şol söwda nokatlarynyň 30 goly ýapyk dur diýip ýerli çeşme aýtdy. Onuň sözlerine görä, ýapyk söwda nokatlarynyň gapdaryny söwda edýänler onu goly söwda nokatynyň eýetiniň howa sowuk, alyjy ýok. Biderek üşäp duranyň howa maýlyança işe çykjak däl diýenligini. 20 mes söwda nokatynyň eýetiniň bolsa 2018-nji ýyl üçin söwda patentiniň möhletini uzaltmanlygyny aýtdylar. Yerli synçylar ýurduň beýleki bazarlarynda hem şeýle ýagdaý görse bolýanlygyny tasdikladylar. Adatlygyň başga bir çeşmesi bazarda soňky günler tandyr çöreklaryny satýanlaryň hem 50-60% azalanlygyny habar berdi. Bu ýagdaý olary unyň gymmatlamagy we gytlygy, energiýa bahalarynyň ýokarlanmagy bilen bagly. Benzinin gymmatlamagy bilen çörekli ýagdaý ýene-de çylşyrymlaşsa gerek diýip ýerli çeşme pikir edýär. Türkmenistanyň un çörek önümleri köp ýyllar we ýylyň gurak gelmegi, ýagynyň ýeterlik bolmalygyny netijesinde eýýämden bu ýylyň buğday planynyň diýmek halkyň iýjek nanyň aladasyny edýänler hem bar. Şu aralykda daha şowuzdaky çeşme adamlaryň köpüsiniň unyň gymmatlamak ähtimallygynyň ören alada galýanlyklaryny habar berdi. Gepleýär Adatlyk Radiosy. Hormatly dinleýijiler, efirde siz bilen men Hudaýberdi Hally habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Türkmenistanyny 1990-njy ýylyň ortalaryndan başlap uzulky prezident Saparmurat Niýazow döwrüne uly we gymmatbaha desgalaryň gurulşygyny amala aşyran $1 million dollarlyk tenderleriň ýeňişçisi bolan Türk telekeçisiniň türkmen bazaryna täzeden işçiň kereket edip başlajakdygyna çalym edýär. Çarşenbe günü Prezident Gurbanuly Berdimuhammedow Balkan edýän saparynyň çägine Çalyk Holding kompaniýalar toplumynyň dolandyrjylar geňeşiniň başlygy Ahmet Çalyk bilen duşdy. Türkmen mediasynyň maglumatyna görä, Çalyk özlerini ynanlayan desgalardaky şol sanyny Türkmenbaş şäheriniň halkara deňiz menziliniň gurulşynaky, şeýle hem Garabowaz şäherindäki karbamid öndürýän zawod we Mary döwlet elektrik stansiýasynyň çägindäki utgoşukly neft gaz elektrik stansiýasynyň işleriň ýagdaýy barada hasabat berdi. Niýazow döwründe ýurduň dokma senagaty ministriniň ornasary, şeýle de Türkmen prezidentiniň ykdysady meseleler we ýurduň energiýa serişdelerini dünýä bazarlaryna ýetirmek boýunça maslahatçysy bolan Çalyk ýurtda köp sanly gymmatbaha, şol sanly gurulşyk proýektlerini alyp barypdy. Emma häkimet başyna Gurbanuly Berdimuhammedowyň gelmegi bilen düzümine GAP Güneydogu Tekstil, Çalyk Enerji, GAP İnşaat, Çalyk Bank we GAP pazarlama kärhanalary bolan Çalyk Holding'in ýurtdaky alyp barýan işleriniň çäklendiriljektigi aýdylypdy. Şol bir wagtda häzir Berdimuhammedowyň nazarynyň gaýtadan Çalyk Holding'e gönükdirilendigini, ýurtdaky iň esasy gurulşyk kärhanalarynyň biri Polimex'iň gözden düşmegi bilen baglanyşdyrylýar. Adatlyk Radiosynyň Türkmen hökümetindäki ynamdar çeşmesiniň aýtmagyna görä, häzir Türk Polimex kärhanasy ýurtda gurulan gurulşyk obyektleri we Aşgabatda sentýabr aýyna geçirilen ýapyk binalarda we söwüşdüň boýunça 5-nji Aziýa oýunlaryna harçlan pul üçin Türkmen hökümetinden algysyny alyp bilmeýär. Polimex'iň Türkmen hökümetinden adyndan $800 million algysy bar. Aşgabatda gurulan aeroportyň tölegleri doly üzülüşilmedi. Şeýle-de Aşgabat 2017 oýunlarynyň açylyş we ýapylyş dawarlaryna öz jüýsünden pul çykardy. Haçanna Berdimuhammedowdan bu pullar sorulanyny onuň muňa gahar geldi diýip Adatlyk Radiosynyň Türkmen hökümetindäki çeşmesi gurrun berdi. Azatlyk Radiosu Polimex kärhanasynyň Türkiýedäki baş edarasy bilen habarlaşanyna, olar Türkmenistanyna töleg bilen baglanyşykly nähilidir bir kynçylyk çekýändigi baradaky maglumatlary ret edip täze proýektlere garaşýanlygyny habar berdiler. Bu tahsilatların yapılmasının bir süreçleri var. O süreçler tamamlandıkça bugüne kadar bir aksaklık olmadı. Hep aldık.
Şeýle-de kärhananyň wekili Polmex'in Türkmenistan'daki idarasynyň yapyljakdygy baradaky maglumatlar hem ret edýär. Hayır, çalışıyoruz. Şöyle ki, yani şu anda elimizdeki işlerimiz bitti. Yeni ihaleler açılacak. Yeni ihalelere tekliflerimiz var. Onları bekliyoruz. Yani öyle bir bitti diye bir şey yok. Biz çalışmaya devam ediyoruz. Şu anda da devam eden işlerimiz var orada. Emma kärhananyň Türkmenistan'daki idarasyna dolandyrjy wezipelerde işleýän türkmen hünärmenleri şu ýylyň mart aýyndan wezipeleriniň boşadylýanlygyny Adatlyk radiosuna gurrun berdiler. Aýtmaklaryna görä inni Polmex ýurdun bazarlaryndan çetleşdirilip, oňa derek ähli ýeri gurulşyk proýektleri, çalyk holding, şeýle-de büýük Renesans kärhanalaryna ynanylar. Yeri gelenne ýatlasak, Adatlyk radiosy paýtagtda guruljak mehmanhananyň şertnamasynyň hiç hili tendersiz Fransiýanyň büýük kärhanasyna berilendigini, onuň döwlet gaznasyna 300 milyon euro düşýekdigini habar beripdi. Adatlyk radiosynyň çeşmesi häzir büýük kärhanasy ozal türkmen gurulşyklaryny işlek aýdan işgärlerini ýygyna Türkmenistany çagyryp başlandygyny, goloýda kärhananyň prezidenti Martin Bügeňem Aşgabatda saparyna garaşylýandygyny ma'lum etdi. Adatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýäňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosyny tapyň we ýazylyň. Adatlygyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirmek ýatdan çykarmaň. Adatlygy SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Gepler Adatlyk radiosu habarlar günneligimiz dowam etdirýär. Daşoğlu vilayatynyň Görogly trabyna agşam saat 8-den 11-e çenli elektrik togu bilen üpçünçilik kesildi. Sebäbi belli dälip Adatlyk radiosynyň Daşoğludaky çeşmesi 31-nji ýanwarda habar berdi. Elektrik togu etrap merkezinde hem ýok. Şäheriň hiç ýerine ışık gelmeýär. Ýürüýte köçeleri aýlanyp gördüm. Svetoforlar işlemeýär diýip çeşmäniň maglumatyny aýdylýar. Bu habar Daşoğluda soğuk hava sebäpli mektepleriň aşağı klaslaryna okuň ýatyrylan barada habaryň ýa-da gawat geldi. Aýdylmagyna görä şu günler ýurdun Demirgalyk vilayatynda howanyň soğuklugy giýjelerini aýyrmak 20 gradusa çenli baryp ýetýär. Şeýle-de soğuk hawa zerarly marlaryň gyrylýanlygy habar berilýär. Daşoğluda howanyň aşa sowamagy, şol wagtda gaz, elektrik geçirjileriniň ýyllar boýy täzelenmezligi netijesinde dören problemalary asly Daşoğluda häzir Awstriýada ýaşaýan hukuk goraýjy Farid Tuhpatulyn hem tasdikleýär. Да, мы получаем информацию не только из Ташауза, особенно вот в сельской местности. Biz diňe Daşoğludan näl, o ýerlerinden hem maglumat alýarys. Ol ýerlerde infrastruktura bir ýam sahandan çykdy. Sowet ýyllarinden bäri köp ýerde hiç zat bejerilmedi. Onsoň bu ýagdaý elektrik, gaz üçinçiligi meselesinde köp problemlaryň toplanmagyna alyp geldi diýip Tuhpatulyn Adatlyk radiosy bilen telefon söhbetdeşligini aýtdy. Türkmenistanyň Kronikasy neşriniň baş redaktorynyň pikirine görä Daşoğluda ýylyň ýylyna hususan kış aýlarynda elektrik, gaz üçinçiligi boýunça döreýän kynçylyklar uzak ýyllaryň dowamynda toplanan problemler bilen bagly. В том числе, я считаю очень важным то, что уже не осталось специалистов и Şol wagtda men muny ören wajyp hasaplaýaryn. Eýem hünärli adamlar hem galmat diýen ýaly. Sebäbi türkmen kollejleri, kewşirleýjileri, elektrikçileri we beýlekleri taýýarlamaýar. Köne kadrlar bolsa ýa gitdiler ýa işden çykdylar diýip hukuk goraýjy aýtdy. Onuň pikirine görä hatda bu işleriň hemmesi gaýtadan gurnulan, dikeldilen ýagdaýynda hem ol işleri ýerine ýetirip biljek adamlar häzir juda az. в то же время, как я повторяю, нет никакой стратегии местных властей. Şol wagtda gaýtalap aýdýaryn. Yerli häkimetlerde bu ulgamlary ilaty suw, gaz we elektrik bilen üpçün edýän infrastrukturany dikeltmek, gaýtadan gurmak boýunça hiç bir strategiýa ýok diýip Tuhpatulyn pikir edýär we bu ýagdaýyň ýene ýyl-ýyldan yaramazlaşmagynyň mümkinligini saklaýar. Hukuk goraýjy Tuhpatulyn Daşoğluda Türkmenistanyň iň sowuk regionuny energiýa meselesinde dören agyr ýagdaýyň ýene bir sebäbini döwlet büdjetinden regionlara ýeterlik terişde goýberilmezligi bilen baglanşdyrýar. Потому что бюджет сейчас выделяется в основном только на столицу или, может быть, сейчас немножко и на Вазу. Sebäbi häzir büdjet esasan paýtagda ýa-da birazjyk awada urukdurulýar. Beýleki regionlar bolsa prinsipde paýsyz ýene ýalgalýar. Bir ýerde uly maliýet täsiri gerek. Ýöne esasy mesele guramaçylyk derejesinde hiç tadyň edilmeýänligi bilen baglyp Farid Tuhpatulyn Adatlyk radiosy bilen söhbetdeşlikde Daşoğluda dören ýagdaý barada öz pikirini aýtdy.
Gepliyar Azatlyk Radiosu efirde siz bilen men Sultan Atçylova gepleşiklerimi dowam etdirýäris. Aşgabat şäherinde ýaşaýan maýyplaryň ýaşaýyş şertlerini gowlandyrmak maksady bilen 2017-nji ýylyň başynda guruluşyna başlanan ýaşaýyş jaýy ulanylşa berildi. Aşgabatyň 8-nji kiçi trapçasynda gurulup, ulanylmaga berilen 4 gatly 48 öýli bu ýaşaýyş jaýyň gurulmagy bilen onun öý edinmek umydynda bolan maýyplaryň müňlerçetiniň ardulary hasyl bolman, olaryň keýplerine sogan doguralandygy, olardan hem göwülleri ýykyk maýyplaryň has hem göwülleriniň çökendigini ýaşaýjylardan esitmek bolýar. Bary ýok 48 öýli bir korpus jaýyň maýyplary niýetlenip gurulmagy, maýyplaryň toý pişmesinden dadymlyk getmän agyrlaryny suwardyp galmagy ýaly ýagdaýlar döredipdir. Bir näçe ýaşaýjylaryň pikirine görä bolsa, bu jaý paýlanşygy bir toppak ýandak ködeden otlan ýaly maýyplary oda salypdyr. Aşgabat şäheri boýunça 4 etrabyň herine on köýden paýlanyp berilen bu ýaşaýyş jaýyna her etrapdan ýaşaýyş şertlerini gowlandyrmaga mätäç maýyplaryň ýüzlerçe häkimliklere arda bilen ýür tutupdyr. Emma olara şol bir jogaplar gaýtarylypdyr. Häkimliklerde öýler ýaşaýyş şertlerini gowlandyrmaga has mätäç maýyplara, has dogrusy mümkin bolmadyk yaramaz şertlerde ýaşaýan maýyplara paýlanyp berildi diýip öý etmedik maýyplara aýdalandan soňra ýüzlerçe maýyplar gözlerine ýaşaýlap biýalaç ýerlerine dolanmaly bolupdyrlar. Öz adynyň efirde tutulmalygyny soran birinji topara deýisli Aşgabatly bir maýybyň aýtmany görä, ozolunyň ähli amatla bolan hususy ýaşaýyş jaýy bar ekeni, onuň ýaşap oturan jaýyny ýumrup häkimlikler ony köp gatly jaýa göçüripdirler. Jaýyň girelisinde 11 sany basgançakdan maýyplar üçin minilýän araba bilen minip düşmeli bolýan maýyp özüne amatlyklary bolan bu jaýdan berilmegini sorap Aşgabat şäheriniň bir kiralyk etrap häkimligine ýüz tutupdyr. Emma oňa "Siziň ýaşaýyş meýdançaňyz maşgala sanyňyzda ýeterlik" diýip häkimlikden jogap ýolanypdyr. Men ýaşaýyş meýdançam ýeterlik däl diýip arda bermendim. Men özümiň maýyplara niýetlenen arabam bilen girip çykmaga mümkinçilik döredilen jaýdan öý sorapdym diýip maýyp özüne başdan tomo jogap berilendigini aýdar. Öz ýagdaýyny düşündirmek üçin häkimiň kabul edilişinde bolmagynyň hem netije bermendigini ol sözüne goşýar. Häzir öýler paýlandy, öýler ýaşaýyş şertleri mümkin bolmadyk kyn ýagdaýdaky maýyplara berildi. Gelecekde sizi hem göz öňünde tutar diýip häkim oňa jogap beripdir. Iki aýakly maýypa berilmedik jaý nähile ýagdaýdaky maýyplara berildiken, döwlet biziň ähli amatlyklary bolan jaýymyzy ýumranda bizden ýagdaýmy sorap ýumurmaýar. Ýa-da şol wagt bir amatlyk döretmäge çykalygy gözlemeýärler. Emma özünden bir zat almaly bolsak, emendar türlü bahanalar bilen başlaryna soýarlar diýip ol gözüne ýaşaýlar. Aşgabat şäheriniň bir kararlyk etrap häkimliginiň bir resmiýetine aýtmany görä, ýaşaýyş şertini gowlandyrmaga mätäç diňe birinji topara deýisli maýyplaryň sany 200-den hem geçýär. Özüne öý berilmedik birinji topara deýisli maýyplaryň närazyçylygyna häkimiň "Men siziň haýsy biriňize öý bereýin. Maňa berilen öý bary ýok 10 sany. Siziň sanyňyz bolsa 200-den aňyrda" diýip jogap gaýtarýandygyny hem maýyplar aýdýarlar. Aşgabat şäherinde maýyplaryň ýaşaýyş şertlerini gowlandyrmak maksady bilen gurulan bir korpus jaýyň maýyplar barada döwletiň alada etýändigini dünýä jemgyýetine görkezmek üçin, ýagny göz üçin gurulman, onuň dowamly bolmagyna öý etmedik maýyplar umyt baglaýandyklaryny aýdýarlar. Öz sebetiňizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, bize hat ýollaň. Metbuat email belgisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat email belgisi gmail.com. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Habarlar gündeligi Maksat Ataýew bilen dowam edýär. Polşanyň senaty Polyak döwletiniň nazi jinaýatlary bilen baglanşdyrylmagyny gadagyn edýän kanun taslamany kabul etdi. Polşanyň senaty Birleşen Ştatlaryň duýduruşlaryna garşy çykyp hem de Israýlyň gazaply nägileligine garamazdan Holokost bilen bagly sözleri kadalaşdyrýan we ýurduň awraýyny goramaga gönükdirilen jedelli kanun taslamany kabul etdi. 1 fevral güni ýerilen senatyň ýokary öýü 57 wekiliň goldamagyny, 23 wekiliň garşy çykmagyny we 2 saklanan ses bilen bu kanun taslamany tasdiklady. Awzalyan kanun taslamaly aýaklykda Nazi Germaniýasynyň konsentrasiýon lagerlerine Polyak ölüm lagerleri diýip ýüzlenen adamlar ýa-da Polşany nazi jinaýatlaryna gatnaşmakda aýplaýanlar kanun öňünde jogapkärçilige çekilip 3 ýyl azatlykdan mahrum ediler ýa-da olara jerime salynar. Ýöne entek bu kanun taslamany onu goldap çykyş eden prezident tasdiklamaly. Birleşen Ştatlar we Israýil bu kanunyň söz azatlygyny we ulumy barlyklary çäklendirmeginden howatyrlanyp Polşany mundan el çekmäge çağırdy. Biz Holokost baradaky diskussiýalary we tesirlemeleri kynçylyk döretmez ýaly ören ünlüsli bolmaly diýip Birleşen Ştatlaryň döwlet departamentiniň metbuat wekili Heather Nauert aýtdy.
Biz nätakyk hem de göwnü degiji çykyşlary garşy görüşmegiň iň ygtybarly usulynyň açyk debatlardygyny we olmy barlaglardygyny ynanýar diýip Nawert aýtdy. Holokostyň taryhy horlukly, görgüli hem de örençilsirmly. Biz polyak ölüm lagerleri diýen ýaly sözleriň nätakykdygyna, ýalňyşdygyna hem de göwnü degijidigine düşünýär diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Şol bir wagtyň özüne biz bu kanun taslama güýje giren ýagdaýyny onuň Polşanyň ABC we Israil bilen gatnaşyklaryny hem öz üçin alýan strategik bähbitlerini we gatnaşyklaryny ýetirjek öňüýsüz täsirlerini de alada bildirýär. Ýaranlarymyzyň arasyndaky özara agdalalyk diňe düşmanlarymyza bähbit getirir. Biz bu kanunçylygyň töz azatlygyny hem de biziň hyzmatdaşlarymyzyň arasyndaky netijeli gatnaşyklaryň görelgelerini ýetirjek potensial täsirini göz öňünde tutup Polşany agdalayan kanun taslamany täzeden gözden geçirmäge çagyrýar diýip Abaşanyň döwlet departamentiniň metbuat wekili Hezer Nawert aýtdy. Israil'in Premier Ministri Benjamin Netanyahu ýurdun Polşadaky elçisine kanun taslama garşy nägililigini beýan etmek üçin Polşanyň Premier Ministri Mateusz Morawiecki bilen duşmagy tapşyranlygyny aýtdy. Bu kanun esassyz we men muňa garşy çykýaryn. Taryhy üýtgedip bolmaz Holokosty ret etmek mümkin näl diýip Netanyahu 27-nji ýanwarda çykyş etdi. Polşalılar polyak ölüm lagerleri diýen ýaly sözleriň ulanylmagyna garşy ýyllap görüşüp gelýärler. Sebäbi şeýle sözleriň ulanylmagy diýmeklik Nazi Germaniýasynyň lagerlerde esasan ýewreýlerden ibaret bolan milyonlarça adam öldürmegini Polşanyň belli bir derejede şäriklik edenligini alamatlandyrýar. Naziler 1939-njy ýylda Polşany basyp alan soň ol ýerde gurrun edilýän lagerler gurup olary işe girdiler. Bu kanun taslamy Polşanyň ýokary öýüne kabul edilen soň oňa goldugyny beýan eden prezidentiň dikkatyny ýetirler. Senatyň aşaky öýü 26-njy ýanwarda agdalyan kanunçylygy tasdiklady. Gepler Azatlyk Radiosu. Eferde habarlar gündəligi bilen men Şamerdan Gulmurady kabuldan. Topuk proyektiniň gurulşyna Awganistanda da girişmek boýunça taýýarlyk görülýär. Onuň üçin Günmatar Awganistanyň Herat welaýatynda dabara geçiriler. Dabarany gurnamak üçin ýöreýte bir komissiýa döredildi. Awganistanyň prezident adarasynyň metbuat wekili Şah Husayn Mürtedewi Topuk proyektiniň gurulşyna Awgan topragynda başlanylyşy münasibetlik geçiriljek dabararyň dowamında howpsuzlygy üpçün etmek üçin berk çäranyň görülýändigini aýtdy. Dabaranyň barşynda medeni çärelerin hem geçiriljekdigini bildirip Mürtedewi Azatlyk Radiosuna şeýlediydi. Komite Neftay Topire der Halk Afganistan mawzu emniyet iş mesail ferhangi komiteyi teşkil şuda. Mehmanlary garşy almak boýunça doly taýýarlyk bar. Dabara Herat şäherinde geçirilýär. Dürli medeni çäreler hem göz öňünde tutuldy. Onuň üçin komissiýa döredildi. Komissiýa dürli bölümden abaratdyr. Hususan hem howpsuzlyk meselesine aýratyn üns berildi. Ýygnagyň geçiriljek günni biz size taýyk aýdyp bilmeýäris. Ýöne biz media we halka ýetgederli habar berip durarys diýip Mürtedewi aýdýar. Merhala tarikda sonuň hyzmaty merdum şeriklerin ker. Top we bölek proýektleriň işi başa barsa ondan Awganistanyň halkyna uly bähbit bolar diýip tama edilýär. Gaz we elektrik tugundan hem Awgan halky peýdalanır diýip umyt bildirilýär. Mürtedewiň aýdyşyça Topuk proýektiniň gurulşyna girişilse müňlerçe adam üçin iş ýerleri dörer. Gaz turbalarynyň geçjek orunda ýaşaýan ilat tabiiy gazdan peýdalanır. Topuk proýektiniň taslamasy ençem ýyl bäri kagaz ýüzünde galýardy. Emma indi Topuk proýektiniň gurulşyna Awgan topragynda da girişilýär. Top we böleki proýektleriň gurulşyna başlanmagy häzirki Awgan hökümetiniň gazanyň uly üstünligidir diýip Mürtedewi belledi. Hem der baş iştigal zayn naftaşda başat gaz proje topi ýa-da member Afganistan. Awganistanda kynçylyklar gün saýyn köpelýär. Siyasi oňuşmazlyklar dowam edýär. Ýurdun 250-den gurrak etrafynda jeňçileriň hereket edýänligi geçirilenlerinde ma'lum edilýär. Günorta Günmatar Awganistanda hem howpsuzlyk şertleri gitdigiçe ýaramazlaşýar. Şoňa garamazdan Awgan resmileri Topuk we bölek proýektleriň işiniň indi başa barjakdygyna berk inanýar. Hormatly dinleýijiler, şunuň bilen habarlar günneligi gepleşigimizi geçirip gutarýar. Saatlar ketmeden soň programmamyzy gaýtadan ýazgyda dinläp bilersiňiz.